Esselamu aleyküm ursağı Allah'lı, mekanı arka dağlı, başını adıl şağlı, arka dağlı, kahraman ferdarlı, eziz vatandaşlar. Bizim ille her öyde, her gün toyu besleniyor. Şamelek toy hizmetlerim dövrümüze münasip hizmetin kötürlüğe. Şu günden şeylek, Şamelek toy hizmetlerinin dine bir mahavatın nel, tutuş hizmetini öz sımalyan. Öňler yaxşı show production bilen toylarymyzyň owadan fursatlaryny surata düşürýän bolsak, nesip bolsa Şamelek toy hyzmatları bilen şol fursatlary özümiz dördür. Toylarymyzda ilimizin söýgüsini kazanmak üçin hilimizin ýokary nuskasyny görkezler. Yaxşı bilen yaxşı hyzmat görersiňiz Şamelekden. Çünkü bizde hemme zat yürekden. Şamelek toy hyzmatlary size ýaraşýar. Assalamu alaikum mehman tomoşaçylar, hormatly Aydın Saat söýüjileri. Garaşsyz, baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň her bir güni milli liderimiz, gahraman arka dağımyzyň, hormatly prezidentimiz arka dağly ferdarymyzyň saýatyna ötüşleri, özgörüşleri besenýär. Ol ötüşleriň, ol özgörüşleriň waspy Aydın saatlarymyzda belentden ýanglanýar. Biz hem öz toparymyz bilen bilelikde geljekde gözel ülkemiz Türkmenistanyň waspyny dünýä ýüzüne mukama salyp, aydyma salyp wasp etjek ýyldız aydymçylarymyzyň Türkmen sunugatyna ilkinji baskanjaklarynyň biri bolan Müňden bir bäsleşiginiň ikinji tapgyrynyň ikinji sanyna başlaýar. Täbiň ayrımçylygy her bir ojakda garaşylýan ayrımçylyklar. Sebäbi şol gün dogan garnaş, dogosya, jem bolup bir saçakda ýynaşýarlar. Mehman işikden girdi, artkal deşikden girer diýdi. Şol mehmanlaryň öňünde ýüdüň tonmady ýaly, saçaň üstünde oýun moly iň möhüm zatlaryň biri nämedir? Tebiği tağımlı, bakçam, kompotlary, salyonlary, buğulanan etleri sizin saçağınızdan bereketli olar. Sebäbi bakçamyň her önüminiň içinde ajaýyp lezzet, tebihi hemde eýtilmez ahlak ýatyr. Bakçam, Türkmen saçağının lezzetli tağamıdır. Bakçam, senin tagamyňdan daşsam. Täbi ýylyňyz gutly bolsun. Bäsleşigimiziň her sanyna däp bolup galýy ýaly, näme başyny Emin agdalar toparmy bilen tanıştyryp başlaýar. Türkmenistanyň at gazanan artisti Devran Saparow. Türkmenistanyň halk artisti Maral Durdiýewa. Beýgül bagşymyz Pelwan Halmuradow. Şeýle de mehman tomoşaçylar bäsleşigimiziň her sanyna bir söýgüli sunugat işgärlemizin hökman surata bir mehmançylyga çagyrýar. Bugün bizde mehmançylykda Şafer paýynyň eýesi söýgüli bagşymyz Rüstem Halliýew. Ýagşy redaksyonyň adyndan ýagşy hoşunup. Alipalar hoş gelipsiniz. Assalamu alaikum. Tagamanza sowalyn, tagamanza alyp çykalyň. Köpüde. Başsyň. Assalamu alaikum. Şol gepleşiň maksady her gepleşikde aýdýarsa, şu gepleşiň maksady ýaş zekinleri ýüze çykarmak, türkmen sunugatyny ösdürmek. Şu ýaş oglanlar gyýylar gelecekde biziň toýlama sowmaly oglanlar gyýylar da. Şoň şeň geçen nemede aýdanlar sowa. Inni ikinji tapgyryň ikinji sanyna şuň. Indi öňküden birazajyk bir karakter edilecektir diyecek bolýan. O şans berenlemeli var da geçen gedekler hawa. Özünden bir hakykatdan gowaý diýen bolsa hiç mesele ýok. Ýöne ýalňyşmak bolanak. Hawa. Üstünlük ardy diýen hemmeňde hawa. Saglara da, ýagşy size de. Size de. Size de kim azatlar? Ana şu portatdan peýdalanyp mehriban hem gahraman arkadağymyza, gahraman arkadağly derdarymyza uly minnetdarlygymyzy bildirýäs. Şular ýalyk türkmen toýlarynyň, konsertlarynyň, şäherleriniň asuda geçmek üçin, ýurdumyzyň paragat bolmak üçin, asmanymyzyň dur bolmak üçin uly rahmet çekýärler. Allah jan işleri rowaj alsyn.
O canlar sağ bolsun, başları dik bolsun. Geçen tapar bir daha da düşündüm. Geçen taparda birinci tapkırdı biz zehin saylaptır Rüstem. Dedim şayattınız. Bu gedek yerine yetirmeklik. Şol zehinen yerine yetirmek, usatlığını görmek maksat bilen. Yani şoň üçin zehinlemizin yerine yetiren aydımları, eserleri Allah'can güç versin, kuvat versin, alçıramasınlar, dileyeceklerdim ama şu sahnada öz öýü ýaly özlerini duysunlar. Bizim mehriban, gahrman arkadağımız, arkadağlı serdarmyda uly minnetdarlygy bildiresim gelýär. Şular ýaly bizim asuda, abadan ýurdumyzda, toy bayramçylykly ýurdumyzda şular ýaly uly işler edýärler. Uly minnetdarlygy bildiresim gelýär. Janlar sag bolsun, başlyk bolsun. Mehriban adamlar şu çağızlıklarımız şu sahnadan dünya sahnasına bir yol açan ulu gepleşiğin başında dursa şuna çoğunku katnaşak çağılan hemmesine üstünlük arzu ediyaz. Ama bir parahat yurdumuzda hormatlı arkadağlı serdarımızın sayesinde bir toylu vatanına şu bizim mercenin nenelerimiz hassa şu yurdun tarifini yetirip dünya sahnalarına bir Türkmenistan diýilýän bir parahatçylygyň hürtgesi bolan yurdun tarifini ýetirýän ýaşlar bolup ýetişmeýän arzu edýär. Şu sahnada da şu edil gepleşiň ardyndan belli bolýar, müňden bir saýlanýan sahna. Bir öňküden azık talaplar güýçli boljakdyr şaýalaram. Azıcık diýmen haýş eden arkaýlaşar olar. Talap has güýçli boljakdyr diýip aýdan. Öňkülere görä azık talap güýçlenmeli bolýar da sebäbini töweleme. Müňden saýlanan şaýgalan gelip atapgyrın ahyrky tapgyrlar da Döwlan Alipan aýdyşy azık talaplar güýçli boljakdyr. Şoň üçin şaýgalar adam has ünüsli, has jogapkärçilikli çykyş etmeklerini arzu edýän janlar sag bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Size diýişiňizi sünnüp attaş. Doğrudan tabii. Onu beýdiğim ruhdan düşmeller sağalar. O ştak gatnaşmaň ödeýem. Ýanky diýişýär pehlwanyň aýdyşýar müňden 2000den saýlanan sağalar da şulan. Eýem ştak gelmeň öde bir ýeňji ýaly şulan. Onuň häzir burdan inni kitaplara geçibilmese, etmese gynanmalar. O. Doğrudan ýaşy. Hawa. Ştak gelmeň öde ýem ştak şykýalar bolýar. Bütün Türkmenistan, bütün dünýädäki türkmenler, başga da milletlerden eýem tanalýarlar da sağalar. O. Eýem tanymaly bolýarlar. Ştak gelmeň öde ýem ýeňji bolan ýaly. Ýöne hemmek şu birden ýeňji bolup bilen nokta aradan sen isleseň islemeseň saýlamaly. Şoň üçin ruhdan düşmeler ýüregiňizde näýlek nime bolsa arkaň göwnüňizdäki isleşiňizi ýaly aýtmaly. Eger çekinmeli, aýdynmaly, arkaň bolmaly. Alyň etim. Mehmanymyz gaderli hormatlanan kardeşim Rüstem Haliýew. Birinci bilen hemmede salamu aleyküm. Näme Allah kuwat bersin diýen. Inniki çykyş etjek ýaşlarymyzda näme halipalar we halipalardan soňky geljek çykyş eden aýdymçylar we ine bizden soňky sahnalarda, toýlarda çykyş etmeli çağalar nesip bolsa geljekde. Bizden soňky bir ýurdumyzyň awraýyny arşa galdyrmaly ýaş oglan gyýlar nesip bolsa hemmede üstünlük arzu etýän şular ýaly bir sahnalarda çykyş etmäne, dekimde açyp görkezmäne, bizim ýurdumyzyň asudalygyny, parahatlygyny gorap saklaýan milli liderimiz, baş halypamyz, gahrman arkadagy serdarymda tüýsürekden alkyşlarymyzy aýtýas. Goý olaryň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, elmadama tutýan tutumly işleri, rowaşlyklara wetlensin. Köp sag bolan. Hemme aýdylan arzularymyz hasyl bolsun. Bäse şu atnaşan ýylarymyzda da tüýsüremizden üstünlük arzu edýäs. Hemmesem arman, ýady, many, ulukan arzu bilen, ihlas bilen ýapyşyp taýlandylar. 5 aýlyk rahmetini 5 minutda görkezlen ýer bolýar diýler. Ana şu ýerde şu wagt. Şoň üçin diýilem üstünlük goý bilen
Kakoslarımız, kahraman arkadağı kahraman serdarımızın belent başlar aman bolsun, canlar sağ bolsun, ömürler uzak bolsun. Biz yaşlarım özümüze bildirilen ınamy ödeme üçün giyje günniz zahmet çekip hılasımızı gaýgylmaz. Onu mehriban tomoşaçylar, hormatly dostlar, bätleşiginde gatnaşýan çağalary we yetkinjekleri gedekli gedegine aglan etmäne wagt boldy. Bätleşigimiň ilkinji gatnaşyjysy sahnada Murat Mehmet Muradov. Başsyna. Assalamu alaikum. Men Murat Mehmet Muradov. Lisiwedenden 17 ýaşadyk. Şu bäsleşikde yüzlerçe çağalan içinden Atabay Halipanyň ýolundan aýtmak meniň paýyma düşdi. Birinji tapgyrdaky çykyşymyza gaty halapdyrlar. İkinji tapgyrynda da şol ynamy öder sip umyd edýän. Halipa şägirtlik ýörelgesine giň ýol açan gahrman arkadağymyza, arkadagly gahrman serdarymyza sag bolsun aýdýan. Assalamu alaikum hormatly halipalar. Wa alaikum assalam. Men bu bäsleşige Atabay Halipam bu derdi diýen aýdymny getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Hoş gördük. İnimiz Muratcan bir zat barda kiret görün her bir adamın muradatly dostu vardır. Kiret görün şonu. Muradatly bir ýakyn dostu vardır. Bam Halipa muradatly dost. Barla ýa. Murada sağda näme bardy? Dost sağda namazda hem sunnatta. Awsyn gotda dostum bolýar hawa. Ha. Hemme dostumuz bar ha. Ve bizim bäsleşigimizden murady var. Halipaň ýolundan gidip bir finalda da özüň ölkemden tüýsüremeden arzu edýäs. Razan geçen gedek adamlaryň ýadynda galy da bol bilýärmi? Hereketçiklere bile. Haýdy hereket ýatdaly. İlak ýatdamy? Ha. Onu geçen gedek birazcık dümewliräkdiň öýdýän. Ýaragzyrakdyň. Öýdüň gowaýdym saýlapsyň. Bu derdi men Atabay Halipaň özüni kän toýlarda bile boldukda şolaýdym ýürüte gaýşydy beýdim aýtdyrýadym bu derdini. Halipa 16-17 ýaşyň aramadan iýem ulu toýlarda Töweleme. edip dol toy alyp töweleme. Muratcan ýaman jogapkärçiligi duýup aýtdyny nimja. Bulaýdym o. Tumuly pragyň sözlerini. Hakykatdan meniň tikenekledýän aýdym da bulaýdym aslyna. Dün şu ýerde rebay diýen çağalar çykyş edenne biz ýürüýte SB-tary çağırdyk da şo ýola çykyş edýärdim. Şoň üçin SB-taryň bahasy bize has wajypdy da. Liseniň Atabay Halipaň ýolundan Rüstemjanam kakasyň ýolu dowam edýär. Oradan Atabay Halipaň aslında- şägirdi da. Aslında kakamjan Atabay Halipaň şägirdi bolup şoň aýdymlaryny öz ýoluna geçirip öz aýtýardy. Diýädi de edil Atabay bolmaga mümkin näl ýöne rowşan bolar niýetde. ana bollum da. Şoň üçin eminimjan gaýrat et, Allah kuwat bersin. Ýalňyşmajak bol, tolgunmajak bol. Bir arkaýyn toýda kyýalak açylyp Ýür. bolan emjan üstünlük gaýrat et, Allah kuwat bersin.
çeker bu derdi. Ispanın aslanır gün boynundan, gök titreyip çekebilmez bu derdi. Az ifirit mi de yanmaz suratlar, Skadis'te kuşlar inler ordağlar. Gelir hayvatlı kuvvetli dağlar, dağlar daslı, dağlar daslı, çekebilmez bu derdi. Kızgın yükün çekip bir bana, korkup yine girdi bir dana, bir dana, bir dana. Demiriniz ile vullilir bana, söldürür, söldürür, çekebilmez bu derdi. Altın kuli çektin dirdi dibinin, az olup şikayet etme bugünden. Bu ölüm ayrılmak ağlattırındın,
keder bider bir an koymaz bu derdi. Bu ümit ayrılmak kalıptır din. Keder bilen miras koymaz bu derdi. Bu derdi. Bu derdi. Ölen soňam ölmeýän sunugat goýup giden Halipa Ataway Şarulyň ýolundan Türkmeniň beýik akyllary Mahtumul Pragynyň sözlerine näle diýler Halipa? Muratcan, Yok. Ya demeden bolsa ýene bir aýdym aýtdyrym bilýär. Aynen, gelen. mesele däl. Ha, Şol ýa. aýdym mara öl. Goňuna göräýdim. Hakykatdanam dolu bolmaly ýaly bir ýerine ýetirdi. Men pikirimçe. Owy. Ha, men pikirimçe. Ara. Men pikirimçe Rüstem Maýdar öz pikirini, bular Maýdar ýöne diýjek bolýan adam. Geçerňede şu wagt öz goýunyňa da laýyk boldy gerek, diýişini ýalak boldy. Sadandan kim çaldy şu wagt sadany? Sağdan kim diýek? Täze geldiň gurtulmasana, jogap ber da. Öz toýa gidip beren muskan. Yo, ady bardyr Kerem. Kerem. O sadanam gowy ýerine ýetirdi Rüstem. Bolmaly ýaly artyk maşda adam ýok o wakadrajyň ýerine. Bulam aýdym gowduýy aýtdy, başga zatlardan pikirini aýyrypdar, geçenigedek biraz ýarany okda bar. Hoşa şondan gaçdym ha. Ha? Hoşa şondan gaçdym ha. Berekellajy mene bolýar diýen o. Bir bolýan ba. Ya ada bu da ýerine goşup barýar. İkinji pikir aýtmagçy Maral Durdaýew. Muratçy, tuwalama. Aýdym dinlänne içinde ýaşandy. Başgaça gelýär-de ýürege. Şoň üçin şulaýdymda özüň duýup, özüň ýaşap aýtdyň. Şonu duýdum men. Duýduňyz? Duýdum. Şoň üçin bolýar diýen. Pärwan Halipa ente ýaşap oturýardy. Ay täsirinden täns köýlenme tuwalama ýaşlar Mahtumul Atawayň sözlerine de bu derdi Türkmen halk aýdymy da. Ataway ýaly bir beýik halipaňam edil bir keşte çeken ýaly, hal lokan ýaly edip emmela diýer ber edip aýdyk giden bir agyr aýdymlan süýj aýdym şundan ma şeýle bir özüň üns berip çyk. Emme maýdajyklatlaryna şenni. Şeýlemi? Ha, o maýdajyklatlaryna şen üns berip alypdyr da tuwalama. Şu ýaşlaryň zehininiň baglygy da arsamja. Yoksa Ataway halipaňam ýol bir agyr ýollary tuwalama diýen Mahtumul çekseň Derdi ýok, duguna. Mahtumul çekseň näme? Ma sözlerini bilýärmi? Sözlerini aýtany, sözlerini aýt. Iň soň kupletini aýt. Magtym oly çekseň derdi şo. Şo taýda näme diýen? Mahtumul çekseň derdi düdünden. Yo, düdünden. Düdünden. Dugun. Onun başlada ışık dağın aslar göğün boynundan ne? Ba dağınlar, ışık dağın, şol bir söz ağaçlar seyretsen. Aşkı dağa düze ver görüptür diye de Allah Teala dağlar erep çekilmän. Halifan ve Mahtum oluşuna asla tabi. Göğün boynundan as görüptür, göğüm titrep. O Allah can ayrı ver başaramak deyip diýen ahir diye adama veripdir diye de şu adam çekipdir diye şu adam derdini. Mahtum Ataway halipa Pagirov. Mulan bana şeýle bir her aýdymyň sözüne näme diýiljek bolýar, şoňa görä häsiýet ber palipalar, şoňa bir gelişýän heňi. O aýlawlary şoňa häsiýet ber gidipdirler, sen hem şo häsiýet berlen aýdymlaryň birini aýtdyň da şu wagt. Mahtumly çekseň derdi dügünden. Sözlerden ünslerin, Mahtumly tamam diýär, akyllar şahydyň sözüni ýitdirtmä düýünden gadagan.
Siz yaşda bu şol. Bir harptır. Ünsler şol artlarına. Demek sözün yanlış olan için yok diye, doğru değil mi? Yok diyemok men bolya diyen Ha. yani düde düşüverip geçýänler. Ha, düşünmüş. Nikke gelmiş mallar ýaly. Ha. Isim. Ýaşjan mene şu at. Begencimden mara. Ha. Uçup otyerdim. Evet. Tuvaleme jiyimjan mara. Geçen gedek internet ulgamlaryny gördüm de. Ha. Ay onna dogry maýdan hakykat aýdyn. Ha. Ay çyýglay. İçimden lay. Ýony ýyle daşyma bilirim ama bir ýerde de intihar edýärden näler özüňe de diýen nälerin ýoksa meňimden çykýar internet ulgamlaryny. Çyýg diýdim öz ýanymda. Sen halipalar aýtdy, onda bir açyk dümeğuli diýdi. Mene bu gedek ine Ya bular demede dost, şov yap ya. Bular ýaş bolandan derre gutulaýa diýenmi? Ama şov work edýär. Bular aýtmadyk bolup gelýärler, ola bäsleşler, azajyk bir injaltyn näde. Ha, onu bir denem çykyp tarp olyn. tuvalem şu at begen yani idimden yetişip gelen yaşın içinde şunyalık bir yerlikli doğru yerine etiriyor. Atavay Halipan dinge şu Atavay Halipan öğündinligini imzam endene maslahat. Şagirt bol gitýärdi ama mene doğru maýdaň Atavay Halipada boljak bolamak, Rojan Halim boljak bolamak, täwler bolmak mümkin näl. Ýöne doğru dinläp imzan bir başardyňdan şu ýoly bir alyp gitjek bol. İdimden yetişip gelen yaşlar tuvalem gowy ýerine etirdi. Ýa-ni Pelwan Halipaň aýtýarlyk bir şu Magtymul Atamyň sözlerine de esasanam Atavay Halipa bir kän Magtymul Atamyň sözlerine aýdymlar aýdyn. Şolar özüň ýörüte kitaplary var, ýani bilmeýän, düşünmeýän ýerlerini okap ýa-da bir halipalardan sonra aýdymjan. Ýöne tuvaleme jigim begen ýani üstünlük ardy etýän. Beýdiýsek arkaýyn bolma, beýle aýdymlarym gow işe netip bolsa taman ödög, netip bolsa Men marasan bulaydym mara, bulaydym başlan orsam. Jan sözüňe mölim. Bulaydym men her toyda diýeni aly, Atavay pakyrla kän toylarda bollukda bile. Her toyda gelse may bolsa haýyş edip ödüm aýtdyr ýazmyş olaydym. Ha. Bu derden aýtyp bersene, bana da uranjan diýip. Pakyr her gedek şulaydym aýtdyr ýazmym. Yerine yetirip aýtdy diýjek bolýan, Atavay bolup bolmaýan diýjek. Plany bolup bolmaýady ýöne ahyr şun özüne tagamyny berdi de. O tagamyny hemme da bolmaly diýär edip aýtdy da. Sana üstünlük gelecekte gow edip has kämilleşip 30 ýyldan 20 ýyldan ay Murat bolup bolmaýa diýen sonra inşallah bir olmaň arzu edýäs. Pelwan Muratov. Pelwan Muhif. Şu Muratçanyň ýan klapdaşlar bilen aňyrda gürleş otyr, garaşlaýan. Näçe gürleşýän? Aýdym dinlemeler. Dinledigim gürleşdigim 4 fan 3 tan klapdaş onuň ýan şey diýär, şu Muradyň o yarım finala geçdi diýen habaryna hemme owda sorup garaşýar. Awa, Nesiwedenden yarım finalda görüşýär. Jigim, işiňi düşündik. Başsyna. Salam, men Aşyr Roşanow, men 12 ýaşymda. Şu wagtda Halipa öwreli tekaýfyň ýolundan çykyş etýän. Netip bolsa gelecekde kämilleşip türkmen toýlaryny beder diýip umyt etýän. Çünki biziň ýurdumyz toýly bayramly ýurt. Şeýle odan ýurdumyzyň sakasyna gahrman arka dagly gahrman serdarymyz dur. Olaryň janlarsa ömürleri uzak bolsun. Hoş gördük. Ben size hoş gördüm. Sigimcan, ýa-ni öň ýanynda Halipa Atavay çağrılıp ýolundan ene ýaş şähertlen bir aýdym aýtdy. Hemem berekelli. Sen eminni öwreli tekaýf Halipanyň ýolundan aýdýanda, sen hem şu bolýany kazanjak bolýarmy? Bolýar. Pelwan Hamras bilen sorajak tek şeýle Halipa. Biziň estradamyzyň tütümlerinde özel Halipada. Bular tuvaleme düýpden düýbe gidýär. Ha. Atavay Halipaň Halipasa öwreli. Onda- öwreli tekaýf. Bu onda has aňyrdan aýtmaly bolýar. Hawa. Şeýlemi? Toýda bolup gördüňmi özel Halipa bilen? Ha o. Aýn bile toýda odum diýjek, ýa-ni toýda kendinle gördüm da. Ha. Maraldur diýip dinläsi gelýär aýdan ha. Hawa. Ýöränä, üstünlükçiyim. Aşk ateşine düştüm, pervane oldum indi. Şovun köyünü
bir yana wollamamdi. Cismim kebaba dönni giryana wollamamdi. Genci deyinler gelsin weyrana wollamamdi. Ayrılma yağlardan biyana wollamamdi. Dünya menin hiletmel melhem behre almaz men. Odum etgür derdim köp hoşvat olup gülmez men. Ağır baha elimni altın pulga almaz men. Dost haydi düşman haydi farkın edebilmez men. Hiç kimse almaz halim ayağını wollamamdi. Bir mukamı duş wollam fikre vatdi. Canana canan bollu huşundan gidip yattı. Cetet yolu yok bollu köngledin unuttu. Aşk kuşun yığıp gelip akıl mülkün dağıttı. Talama bir vakfım divana wollamamdi. Batımlı her zaman neylin olma gıryan. Fikir palçana vattım çıkabilmen men bir yan. Böwre harap ten torap köňlümiň şähri weýran. Jan jedetden akyllan aýrylyp galuryan. İşgel başy düşdi merdana wollamamdi. Böwre harap ten torap köňlümiň şähri weýran. Jan jedetden akyllan aýrylyp galuryan. İşgel başy düşdi merdana wollamamdi. Maral Durdiýewa sizin pikiriňiz. Rüstem şeýdi ýa. Ýalňyşdyň maralur diýip edip. Yok. Yok. Has düýpli çuň düşünülýän adamlar bar. Oğlum pikir meni ýa beri oturýar. Sizin pikiriňiz gyzykla. Erwetdäl ýöne wawam däl men üçin. Inni Gowşarak görýän mena tesini. Aýdym gowy. aýdym gowy. Söz ýok. Ýöne ýerine ýetirilse birazajyk çygyrak. Ema aşır minus gitti mi? Minus gitti de özüň tardy şol birazjyk bunu wara birazjyk nimeden aklaýşmat wara muňa päs. Tarsyz aýdanyna gaýtym kösenýär. Tarly aýdanyna Tarly goýdy. sen dinle minus giden orada bir belli bir temp gidiýärdi. Şonu onu sen prize walanlar ediz. Awa galipde dur galipde. Şoňa sygdyrjak bolýar-da bilýär, şoňa Galipde. ýetişjek bolýar. Kyn bolýar. Şol birazjyk kynrak bolýar, şol birazjyk muňa päsge berdi şeýle alanda. Inni Maral Durdiýewa. Sizin pikiriňiz. Men öz kardeşleme berýän birinji. Ýok. Men professional tarapdan teretmeli bolsa, ýerine ýetiriş tarapdan teredemdi. Birazajyk men gowşarak görýän. Sesini ýerine ýetireni. Aýdym gowy, aýdym dogry ruhuň alır ýa. Şoňal bir heli. Ýöne birazajyk sesini gowşaklyk bar. Bu diýmegem Bilimmi? Bilemok. sizin näme diýäňiz? Men öz kardeşleriň pikirini dinläsim gelýär birinji bilen. Onuň bular menki näme dogry bolsa, onu men alar. Ona kadar Sen gassamaň bolan o galanlaryň bolýar ýaşma. Men bilýän ýaşy näme diýjek bolýan. Geçen ýerde aşyrjan üçlük bolup aýtsaň has özüňe gowdam diýdin, awam diýdin. Üçlük gelmelkeniňe bir ham dep çagaş ha. Öyle çekaýyň Bara salyan nemeler. Şu burada sol neme diýaýlar muny. Bökçüler var ya, temp gidip dur da, Rüstem temp gidip dur. Şu kvadrat gidip dur da, onuň muňa gitarada ödüm salýada var, ödüm neme diýip burada sol var, onuň hem päs gel berýär. Aýtdyryp göräýli tar. Onu var sen mar taryny aýryp şeýle aýtsaň ödüňe tarda bolsa gowmy. öde tarda bolsa gowy. Şu gepleşikler ütköşek hatta tarda bolsa bilýärmi? Aýdyp beräýär. Ýeke ýeközde şeýle minusyny goýup şeýle aýdyp görjekmi?
Mikrofonu elinde saklap. Ataşına düştüm. Sesini sağlamam Olmasa kıyın tar, stoykoda durda mikrofon. Sen elin alıp bara şeyle tarsız aydık görecekmiş olaydı mı minusunu koyuverip. Bolýar maňa tapag diýip. Ya ne meslek ne halipa? Bolýar. Bundan çıtık ritim koyuverdi. Tarınam çalsın bana. Moş tarda öyle. Çalyan tarın. Tar. Ona depem bolsa koydu. Bas saklaysın. Olanlar bağ mı? Yok bu dep yok. Çıtık ritim var mı? Nere şu Ham dep. onu? Bara sen neme ham depin ses şagaşın koydu var ya zıvo çalıp göründünüzün bilen bele. Çalan üstüne ait aşır. Fa. Tarın sesine çalay bilerek. Olma. Kaç çaltam etmen Getir olanlar. oğlum. Ha, tar çalacak mı? Tar çalsan çalay ödün çalıyor. Çalay oğlum çal. Yo sen öz demene yankıyalık. Arkayın aydar yali. aydynym, ar- Tempini da özün sağla verin. Bulur sana uğra kovala barlak. Ya ritim koyuyorum da. Ritimsiz ya. Yöne dipte nemede çalayfım nay bolmasa var bara bana Çaklayda özün. Muhammed. Çıtık ham dep bol. Doğru mu? Ha? Yo boşka bilencik nemen sak. Ortada normal tep dal git. Rankataktan rankataktan rampataktan rankataktan. Azıcık çaltıra. Aşk ateşine düştüm, pervane oldum endi. Şoğun köydüne köydüm, bir yana oldum endi. Cismin kevaba dönni, bir yana oldum endi. Genci değiller gelsin, uyrana oldum endi. Ayrılamayanlardan bir yana oldum endi. Dünya menin heletmez, men hem mehre almaz men. Odum etür derdim, köp hoşman olup gülmez men. Ağır baha elimni, altın pulva almaz men. O haydi düşman, haydi parhan edebilmez men. Hiç kimse ağmaz halim, ayağına ollum endi. Vallahi yeter. Maraldır deyva. Senin fikrin et. Elwana bir. Pehlivan brat. Naralı özünden ayrı ya. Deme de. Üstümden Aşağı ayramak sen- men fikirlerim biletim gelýär. Oy. Ha, şun düşünýär. Yok, siz dün şey diýdiňiz ha. Siz dün diýdiňiz şu ýerde rap bolsun, haýsy ýol bolsun, ezat ýürege batmaly diýdiňiz. Yüreğe batmadı maňa. Awa, batmady mı onu pikirini? Aydym da Halipa. Men pikirim soň aýtjak. Yok. Hakkım madyr. Yok asama da. Hakkım madyr soň aýtmany. Ya, Ya hakkı hakkı vardır ýöne bir- Men utta bermermiş o jogaby. Maral halipa näme diýdiýsene bir oturmadyjak ses ýa-da düşünýärmi? Nokot koyup bilenmok diýe da pikirme. Düşünýärmi? Sağa ses Menem edir şu pikirde. Hadi, Menem edir şu pikirde. Menem edir şu pikirde. Ona gelirsin fikrinden näler ki? Gerek ver sultanına bir. Gerek ver. Otur da dinledi. Irsamcan näme diýän? Halipalar aýda aýyňsyz. Siz emin agdalar da men ýöne bir aşyndan mihman bolup gelen. Ya size derege men jogap bereyinmi ya? Ne şu şaga var, udob nälerini bilýänler. Şonu bilýän Udob menem derler şu duýup şunu aýtmagam. Awa. Özüm Näme 100% çeňizi bilen näme dokşuwat. bilmekde şu wagt. Aşwat men hakykat aýda aýdym. Oturdu bilmedi. Teret tuweleme saat çalýan, oňa söz ýok çykymjan. Sahna gelşýän, aýdym saýlapsyň. Halipaňam aýdym saýlapsyň. Hemme tarapdan söz ýok. Ýöne birazjyk çykymjan çaga ses saat diýjek bolýarlar. Bu aýdymlara bir birazjyk ýaşyň 17-den geçip tez çalşykdan bolansaň sesiň ýognany aşka taşına düştüm, giryana bol minni, soğun kölüne düştüm, hayrana dönselerin dolu bilen. Awa, düşündüm. Şeylerak, yok inrak ses gerek diyecek bolýarlar. Ha. Ne diyecek bolýarlar, halipalar şu at. Yüzünden geçip bilmene yok deyip bilen oklar. Şu at, sen bir sakta hareketine sağ çalışına yok deyip bilmeyen urlar. Indi Irsım, şunu aýdaýyn. Çigim, sana ýene de 10 minut wagt. Ha. İň soňky çykyp duran bolsaň, sana yarım saat wagt goýardyk.
Mümkin o da kakasyny, halipan kakan demi? Kakasyn çağıraýlyň. Çağıraýly şol oglany Şol kakasy geleýär. kakasyn çağıraýlyň. Halipa salamu aleykum. Salamu aleykum özüňde de. Waleyküm. Halipacan şu çağıran mara şu atne yani eminalar belliklerine dinlensiniz doğru değil mi? Şun hasiyetine oturuyan hemen Ava, başla şunu bırak. ayratını görkes bilen aydımı bar deyip hata edeyim olsanız taylanın. Yok yarım saat şeyden. sohbet ver. Sonra ki terden çıkacak çektiyse onu size şu şerten berip bilen. Öyle gün tarda şu aday istewalýarmy? Mis Halipa Taýarla galypy. Tapaw diyor. Beýlekler çykşetýänçe. kaptanla bile durup ölmem aytacak dedin. Ona mı aydın? Yani şu çağı özün orkestra olu bize. Bolýar onu bir onu tuwak. O şeyde ya. Onu tuak verir onu. Sigimse tayin olançan indiki belteşimi geçirir. Arkayı öz arana düşünüp taylanan. Bolýar. Öyle mi? Men mana bunu tutak üçlük akordeon diýip çıkarıp bolmam. Galyp Bolýar, şirket bolýar. Wagt alınjan üçlük getirmeler. Geçen gelip büyüdüge şonu getirin Şonçun minus onu bir çıkarıp bolan galyp şu pikir bilen Hem salıp hem aytsak boldan hemen minusu ýydyrlamalla. düşündüm Oo. men özüm dinläp Oo. oturýar. Şu vakt yerine getirir mi ya? Karasalın mı? Ay şu wagt ýerine ýetirdi. Onu öz arana maslahat edelim. Bizim öz arana maslahat edelim. Sizin öz arana fikrinizi maslahat edelim. Bismillah. Her muradı dinleyen, onun dinleyen onu tapawdy kan. Doğrudan da aytdyň, aýdy bersen doğrudan diýär arkay. Hemen yüzüme çıkkırlıp seyretýär. Men gaharmaýan şuna. Yo men näme gaharmaýan, men gaharym getirjek bolup etýär. Şow gerek ol. Şow gerek damy. Urularsın häzir soňunda. Üy sugur. Yaxsa köprek koyun suw yaxsa. Diýip ýokmy özüm diýip salyp bereni o bolmasa. сезоне гораздо чаще. Это стал делать, не лучшим образом мяч выбивает. Здорово. Tazorlu mu? Ha? Neyli vallahi evet? Ha, iki var vallahi. Futbola diye mokho. Bu neyli vallahi? Neyme berdi o? Näme? Daha diýmene geldim. Neyme sana bildiren ýeri ýok mu? Kim mutlu? Oluttu, buluttu. Kim oturmadı? Bilir yani. O ağama bağdan oldu oğlum. Berdi buldu. Neyme aýdýan o? Berdi abra ýatyr o. Berdi lizmet ýatyjanyňa dönel. Olur. Maňalary görseňiz görün. Görmeseňiz öz gunuňyzy görün. Men öz adım bilen. Maňa bağdan boldy oldu berdi. Geldin ne? Şu tabi ne üçin ýeňem? Bizi birleşdirýän değil mi? Dostluk. Dostluk. Oğlum. Öz aýdýabadım. Öz bunu näme? Bizi birleşdirýän şu bağdan ol. Dinlen meni. Bağdan brendi. Diňe var bizim ýurdumyzda däl. Dünýäniň en çimi ýurtlaryna tanalýan meşhur Bagdan brendi. Gurimişleri kimem füji konditer önümlerini öndürýärdir. Ýokary killi kimem ekologik taýdan arasy önümler size lezzet berip keyfini sağlar. Kimem sağlığınıza şifa verir. Bagdan öýüň, toýuň, saçagyň bedegidir. Rahatlanın. Kimem bağdan iyi. Sebäpkädir gol ýedi. Носки, удар, гол, гол! Salam, men Mehriban Taýlyba, 14 ýaşymda. Men müňden bir bäsleşini ikinji tapgyna gatnaşýandygyma ören şat. Häzir men size halypalaryň dörüden könüne göder aýdymny ýerine ýetirip bermekçi. Dinläň, baha beriň.
Gahrman arkadağımız medeniyet halkın kalbıdır diýer. Türkmen medeniyetine, sungatına uly sarpa goýan Gahrman arkadağımyzy we arkadaly Gahrman serdarymyzy köp sag bolsun aýdýaryn. Salam Mehriban halipalar we emin agdalar. Men Mehriban Taýlyba. Häzir men size Türkmeniň owadan aýdymlarynyň biri bolan Köne Güzerden aýdymy ýerine ýetirip bermekçi. Şuň günüň dowamında başga aýdym berine ýetirdiňmi? Gelişine de şol aýdym aýtdyň, dogry mı? Hawa. Bagçylykda bir häsiýet bardy. Hawa başda plan aýdyp haýetseň, gün aýdyp bolanok diýildi. Şoň aýdym bitişmeýär, şu çağa çykdy, günüm şol aýdym aýtdy. Bu aýdymam Haji Azmametov täzeden şol aýdymy bir halk köpçüligine gowet betirdi. Hawa aslında berdi. Murat berdi soňa. Hawa bilen, ýöne biz täze şol aýdymy Hajijan. Täzeden jan berdi de. Jan berdi onuň. Şol aýdym Haji Galipa aýdyp beräýdi diýsen, bir şeyler onun 5-6 aýdym aýdyp ondan soň geçilen aýdym çykdy, aýtdy. Pehliwan Galipa. Senin pikirin. Yankı diýanyň ýagşan
Gün geldiğinde ayttın diýen birinjiden bularny tek çağa ses. İkinciden hem gıyıl maşkalan ses bilen erkek oğlanın sesinin tembri başkaça bolýar. Ondan sesleri bişip oturandan soň yankı diýenlerden bolýar. Bey aydımlar şeýle öňünden yarım saat 40 minut ýaly apesra aydımlar aýtmaly bolýar. Şeýme gaty o ýerine ýetirdi. Gaty bir türkmeniň kıyın agyr aydymlarynyň biri Könegder Yusuf Hadesanyň Yusuf Peygamber Mısır'a getirilenine Züleyhan Yusuf'u görüp aydan aydymy da aydan sözleri. Maksatly köngül içire bir apata jan gelýän bilýär da şoň ütdeşi adamdyny. Mene bolýar diýen ýaşan gaty jigimi gas şerinden bolmaly fiýalet birine ýetirdi. Ana bir bolýar abaji. Dora Halipa. Marala terediyan, marala da atdimane çekini. Ya. Berekelazim geçene sakı durtanyň aýdymy aýtdyňmy? Hawa. Onam gowy ýerine ýetirdi. Okuýanmy sen jigin bir ýerde? Sanat mektebinde okuyan. Bildirýär-de görýärmi? Bildirýär. Nota bar. Mektep bardygy bildirýär-de Halipe göreni bildirýär. Notalarym bolmaly ýazyp edip alyp otur. Häzir ýene şulaýdym şundanam gowy da aýdyp biljegini men bilýän näşeýdim. Şeýlemi? Hawa. Gowy mene bolýar diýen o. Böylece kısanak bolyan ba. Yetik. Ona gurlany gerek gelýärmi? Ya kısa bolyaz ba. Eni hormat bilen peýalar muhif. Ana şeýdimi Mehriban Taýlyba Könegder aýdym bilen ýarym finala geçdi we oňa innik tapgyrlarda üstünlik ardy edýär. Başsyna ýörjüýär. Salam, men Yusuf Şarif. Müňden beri bäseşiň ikinji tapgyryna geldim. Üçüncü tapgyryna geljegime de inanýan. Geçen sapar Halipe Esbiter meniň döreden aýdyma ullakan baha berdi. Şonuň üçin bu gezegem öz döreden aýdym bilen geldim. Bäseşik bolýar. Yeňenem bar, yeňlenem bar. Belki biz yeňenlerden bolali. Biz ýaşary ullakan inem bildirýän gahrman arkadamyda, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýan. Selam var, hormatly halipalar. Alaykum. Tuğulamy. Geçen taňda sen mun gören näde? Öňür äkelerde birinjide mi ikincide? Birinji sanyna çykşetdi. Men hiç rapper dinleme, ödür ödü. Fadynam sözüne ödüm tapýan idi şeýlemi? İnternetten tapýan idiň saatlaryny. Ya, Şuwedek gaýdymyň saatny ödüm didim. Ana. Şeýlemi? Geçen ýyly ýene ödüm diziň diýmedingmi? Yo, on internetten tapdym. Söýgüň ödü nämeka? Şonaýdan nämeka? Şodam, şonu aýtdyň gerek sen. Tugulamy ödüm bir az gulup dur ondan bäri. Fet çaşam ýok, näpdir o? In hakyky rapper bolmagy mümkin. Ay kayakly künni. Bular derre wesa. Täze ha? Hawa. Maral. Yusuf Şarif diýip. Rap dinlerler. Yusuf Şarif. Men ýaş rapper, ýaş rapper. Men ýaş rapper, ýaş rapper. Maňa diýerler Yusuf Şarif, men ýaşynda rap hak biljegim bar. Men ýaş rapperlaryň içinde nomer 1. Buret ingo dinleň aýdymy. Rap komana başlapdylar tuwelme very much. Saýgal aýtan ýöne menen ýaş. Käbir dinleňde agryýa bas. Rap aýdyp bilmeýän röýtmek şuwata da ýaş. Ýaş. Men bet hani ilimden yet. Revo katuğan men ören şart. Gece tağı 12 telefonuna geçti ya. Bir de rögödüňe diýan etmeden tek ýaş. Müňden biri döreti ýaşly hinler. Ýaş sanatlaryň takdir. Ne diýip beren menen müňden biri. Bir. Okay.
Näme adı nämedir hep aýdan oglum? İsmail. Müňden biri. İsmail. Ana şala nemesi? Awa, meňde ya. No, şala. Yani ben çıkarın bolaymasa, sen de öň çıkardın bolaydym. Ya müňden beri öň çıktım aýdym. Yo men öňgen işledim sagyn. De öň işsenler. Ha. Speaker da bulardan alamam ben. Muňa reba gowy düşünýän oglanlar gerekde ýokmy? Speaker ýokmy? Bulan tananak kim bolan ol bun tanýar da anne. Geçen diýdi men tanamok Speaker diýdi. Ha. Speaker tanýam tanamok. Kim tanýan rapper hiç dinlämok. Ha. Bunu olar sen tanýan. Aslı saytlaryň dinläp. Ha, saytdan o. Sayt dälin dinläp öğrendim diýe. Şu janrda edi şu wagtlar hani. Men pikirimi aýdyp bersen bolýar. Şu janrda şu wagtyny gaçkan adam däl dün iki tane rapper bolly şeylermi? Bir ýa kiçi oglan bar. Dün iki rapper bol, bir gaýtdy. Bir gaýtdy. Indi bunun biri var şeylermi? Ha. Şun gelme men pikirimçe indi kitaplarına geçireli, indi nimede geçireli şunu. Onun o aralarına görürsen haýdy geçen okuýany şundan rewaýdan kenlerle şu wagt bizde. Şeylermi? Tamam başga şey yoktu. Tardaydan yoktu, yakışıcı vardı. Şeylermi? Aynı bulvara doğumulcuda görýän hereketçi bilen ödün bese bilen Rapper da bular. Bular häsiýetleri boýunça da birazjyk şeýle dogumulca zatlyjy gurlaýa da. O çağalan ýa-ki tardaydan olajak o häsiýet olarda bar da olar bir aýdym dogum kemeli düşünýär da. Speaker ýanky bolmana sapranan şolar ýaly düşünýän adam çağır diýip soraýmaly keningle onu bara. Bize dogry aýtsam maňa rap bara. Dinläp ýörsen mene düşünem bakan. Häsiýetine hereketine tereden dogum bardy mene sözlerini dogry düşünüp ýetişmedim şu. Siz ýene şu ýan kurun elese siz düýün diýdiňiz, hiç aýdymyň dili ýok diýdiňiz. Şutaýyk barmalydyňyz. Bardym şo ýerine. Barın bolsa siz pikirini aýdyň. Bolýar diýin, nime onuň men o ýan hyal bu derdi ýaly şonu ýaly aýdymlar dinlämde şoňa bar ýa on niýjek bolsaň. Meni nähir emin awadet goýdy. ýa aýtdy, saýk dälin dinleýän idi. Men Speaker'ın fanady. Öyle saýk dälin aýdymlary men şutaýma bar ýa. Şonu ýaly dinletip bilýär da. Tek saýk diýenim şol men şo Speaker'ın fanady ýöne saýkam dinleýär biz. Şutaýa batýa. Düşündürülme. Hem bolmasa daha edip bilýäňiz. Gazy şu wagt pikir bersek, o da ýangy solarsa erti kitap gyra getirip bilýäňiz. Şonu şey däl la. Düşünýän adam nem baha beräýsin da şoňa. Bir kömeň gerek bolup, salam aleikum. Waalaikum. Bir kömeň gerek bolup turda. Ya senmi? Awa. Ha, näme boldy? Şu bir oglanjyk Ysip Şaýew diýip 10 ýaşyna rew aýtdy. Şoňa baha bermeli. Awa, şoňa da emin agdalar şu wagt anykla diýip bilmän orda biziň az ugrumyz äli. Ondan sen maslahatyň kömeň gerek da bir gelip gidip bilmerdiňmi? Oho, çünme dölen ya. Süleyman gelip de ýokym. İş saýdy bilmän ursaro. Owa biz soňuna goýajak entek bir aýdym çykanlar. Sen gelýän çaň. Yarım saat bady. Yarım saatda ba. Sen gaýrat et gelip de Süleyman. Gelay bolýar, bir gel pikirin bir aýt bolmady. Bolýar. Gelsen bolýar. Bolup pikirini aýtsam boly. Onu näme diýýär? Emin agdalar, halipalar, oglanlar. Häzir ekspert hökmünde Speaker çağırýar, bu çağanam soňundan ýeni bir gedek çykyş etdirýär YouTube çany. Bolarym şey etsek. Oňa çennem innik çağıraly. Häzirlikçi YouTube çan garaşýar. Başlaýar. Salam, men Dawud Azadow, 16 ýaşymda. Men müňden ýerini bäsleşiginiň ikinji tapgyryna geldim. Üçüncü tapgyryna da geçmemi umyd etýän. Üçüncü tapgyr näme? Finale ýetmemi umyd edýän. Bäsleşikde birinji çykyşymy gaty haladylar. Häzir men size Halipa Atageli garýag diýiň, älim oşar aýdymny başardymdan ýerine ýetirip berjek. Dinleň, lezzet alyň. Operatsyň otuny täzeden dikelden. Gahrman arka dağımıza, arka dağlı gahrman serdarımıza köp sağ olsun aýdýaryn. Salam hormatly Emin agdalar, gowum ýagdaýlaryň. Ýaşy, şükür ödüň gowmy? Gow. Gowuny. Ödüň gowmy ýaşymy?
Aw. Haýsy ýoldan aýdym aýtjaň? Men şuun Halipa Atayel garýagdyfyň elem oşaraýdym ýerine ýetirip, başardygymdan ýerine ýetirip beri. Tuweleme. Näçe ýaşyňda? 16. Sunat mekdepde okuyanmy? Ýok. Okaňa ýöne özüňçe gaýbana, ha? Telekeçi ýödi. Sewda diýär. Özüň ýöne daşyndan aýdym ta söýýän, Atagel Halipa aýdymdan dinleýän, hormat goýan. Sesiň şoňa gelişýär, şoň üçin aýtjaň, ha? Başyndan ne dinläp göräýelimi? Ýer. Yeni gökte elim koşur doğulu. Ağırlaşıp ağlar geçti üstümde. Yeni başım aşağı eğildi. Çıkabilmen yaklamalan aklına. Bir yaşıl bir zar bir ağ. Elim koşar yaşlımın yoluydu. Görüptüm sen benim onunla ikişer. Şol dilberin toylu vaat yalıydı. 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 Geçip var yar aylar yıllar kış yağdı. Yeni bahar ipini yer çavadı. Haydi yana alıp gitti akağlar. Anasına şol dilberin ağladı. Bir yaşıl bir tar bir ağ. Elim koşar yaşlımın yoluydu. Görüptüm sen benim onda ikişer. Şol dilberim toylu vaat yalıydı. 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 Geçen saparki çıkışından soň biz öz aramızda emin adalar olup maslahat edemedi. Şonu Maral Durduýewa sizin geçenki saparki çıkışında eger müňden biri finala barmaly, müňden biri bolmaly çağalan içinde biri barmaly bolsa şol olanjygan baraýmaly diýdi. Yani bu çıkışından soň ente Maral Durduýewa şo pikirine galýamka. Ortaydımlarda näme ýene bir aýdymdan bamy? Ortaydımlardan. Bu oglanyň sesine ortaydımlar oturýar.
Ine- Bu aydymam ýanky ýerine ýetirenin gowy ýöne birazcık näde ograk ýerler bar. Dem alışynda. Ondan geçen tapar has gowy ýerine ýetirdim. Has gowy sesine de gowy. Halipamyň etil öde ýalak bir ýalňyşmanma ýöne aratyna ba geçirenden. Birazcık ýöne diýjek bolýanym. Geçenki tapar sen has gowy ýerine ýetirdim. Indi Men bir aydym ýene yerine böyle wagt sizin aýdýan zadyňyzy bir kuplet aýtdyn, bir Aýtdyn bende mı? aýtdyn ýöne ors bendi. Men prosta şoň sesini şoň edýän zatlaryny görkezdiresim Ha, gelýär. ben bilem, biz yine giyeceğiz filan şu çağı üçün oturduk da. Hiç şeylik barmanlar geçiptir, yine de dükkanı bilen yankı öz. Yine de şu ağzı karitler satıp, dine sevda bilen olum diye. Son geldim de yine şulaydım diye. Ali dellegim etti ya. Taylanmanlar. Halipan neyme diye, halipan tamada diye. Bana fikrini de kaysaydım açı. Vokal ne der? Небо над землей. Небо над землей, цветными красками мы идем с тобой в поход со сказкою в мире суеты. Нам больше места нет, мы идем встречать с тобой рассвет. Посмотри вокруг, природа щедрая дарит красоту, неимоверную, легкий ветерок нам дует с берега, эту красоту тебе дарю. Все хочу делить с тобою поровну, как мне дальше жить. Теперь мне все равно, я тебя нашел на свою беду, на свою беду, на свою беду. Звезды и луна поют мне песни вновь про мою судьбу и про мою любовь. Жизнь благодарю за то, что я тебя люблю. Bunu bu yodumun var aslında profesyonel oğlanlarla. O da tarafından verilen bunu. Bunu bulaydım ayına şeylere gidip ayttılar işmat var ha. Öyle alaydiyen yalak var ha. Oliniyorunu men pikirim aytsam var ha. İnniki tapırına geçiyen var ha. Birazcık seriyodunrak olla var ha. Yank disim bir halipalan yanına var da birazcık. Neme de yank birinci aydım kova ayttın ategella aydımını. Yani onların kovaydı bileceğini bilyenlere. Edil var inni kitaplara geçmeyene tenlemeyen var. Tevatin var inni. Özün talantlı olanlara. Hakikaten talant var sende. Yani birazcık yankıyalık o biznes yine de gerektir olmar. O da attıram o. Yankı değil yani nimcan bir. Sının Gayret yapıştan. etti aydıma bir park karama sevda ayarlıkta alsan almasan yine bir yol varlarda. O şonu yalı baytı ikinci aytmam şu var. Şonu var hani boğdat hemme dadın tuğulama sesin ama hemme dadın bir doğru söğürüne gayret ettim. Nesip var. Tamam öder yalı olsun. Senden ulzadı karaş ya sen. Rüstem görünlersin geçen gedek var. Bitsin aydımını var kıyırdık görüşün var. Başka da atlay. Ya bu katı koyu bildir otur yani. Diyecek böyle hanım bir park ayt ya da ayda inmaytmayın mı deyip. Şu var. Doğumlu olup bir üstünde işleydi yani. Aydım aydasın gelen sunmadı ya bol yağlay diyeceğim ya. Yok. Onu beyitmedi yani. Şimcan bizim edip bilecek kömemiz eğer Dura Halipa aydiya. Şundan geçiriyor yani nikde var ha. Değil mi? Bir park arasan kaydiyanız gibi. Siz şu an Halipa öde adınızdan dedim ya. Aynı men çünler, men çün solar yani. Siz şeyle diyan. Maraldur diyor. Siz geçiyor diyan. Geçen. Siz Halipa. Doğran Halipa doğru öyle de az niyet estindirak olacak kolyen yoksa seninle bağ yönü. Pırlat bağ seninle. Hava. Bağ diyan diyan dükkanın iyi rahatın gözüne tut diyorlar. Yapay bir şey hep de şunu yani yarıştan ömür tuğla. Hava gayret etmiyor. Halipa sen şunu men teklif ver yani. Siz yani Dura Halipa slovlarına dekin var dediniz. İndik tapkarda geçse bir ütköşüne eder dediniz. Ve Tomaşaslarım şu minik tane bolmanı isteyenler. Şu atkeden çıkışım ervettel aslında. Ervettel. Geçmeyeni haklı. Bundanam gov aytıp bileceğine göre. O kafelerde karo kaydan yağla gidip durdu. Arosu yarışa gelen duygu yok da mı? Bir gayret edeyim sen başka yollardan aytacaksın. Yani görensin ha. Bir kov aytıp şeyler gelip dur. Beytmeneyim.
Gelişip durdun sakna o. Neme duyu özüňde bir. Jogapkärçilik duyu gaýrat et. Näçe gedek aýdyrlar, dün iňbäkdiler. Beýtme, inniki edek beýsen ma, şul oglan gelene men mehmane çağıraýda. Inniki edek şuň ýalyga da baýtsa mene ýok diýjek. Bir par haýtsa, ay bolýar. O karaoke'da diýip kafede seredim. Na svoju bjedu, na svoju bjedu. Edwaýsaň bolmaýar. Irsam canım birinci gedek. Men orta aýdmaýsyn. Bizim birinci gedek dinläp oturup gekilýärdi bu gedek. Bir par garasaň ne şeýle bolýar. Ene, jigim men sana dün diýdim, sungot diýdim. Oýnatma. Fiilamasan fiilyan zat däl bu sungot. Hakyky. Häzir dolu giriş bilen aksın godu. Saat sağa. Şo diýen bir duýaý diýen jogapkärçilik duýaý diýen şondan ha. Inni şunu aýdaly. Ýa-ni halipalar sana inni kitaplarına göresiň gelýär, düşündirilme. Indi biziň ömrüsem kimiziň edip biljek kömegimiz sen gowy çykyş etmek üçin üçüncü tapkyrda. Sen dukanyny sen bir hepde ýaly dukanyna başga adam goýdy. Gaýrat et. Ynamyl joglanyň bardyr ha. Goýdy. Ýaşyn goýaý bolmasa bir. Yo, ynamyl joglan ýaly bellerle ýol. Ola jigim. Sen sewdany goýdy bir hepde ýaly türgelleş. Bizim bir hepdeden soňra şo bir hepden özüni ýapar ýalyk Rüstemden baryp mahabat etip berer. Mahabat etip berer. Sewda ýeri özü. Sewdany ýene o eser ýalyk. Neme? Halipan, bana öwrenýän Halipan. Han dukanyň ady şu ady deli. Haýzy badyr? Leyledan. Leyledan. Reklamasy getdi. Dukan näçe dukan? 102. Leyledan badyr. Näçinji dukan? 102. Leyledan badyr 102-nji dukanynda nesip bolsa ulu ardalaşyk müňden biriniň bu tapgyryndan geçýärligi üçin arkaýyn barıň. Ardaňyş diýip bıçağın gaýdan batyrýaňyz o. Ya. Ardalaşyk diýýär. Halipan kiminim? Durdu ağam. Durdu ağa. Tamada var toýdy köp gawatlaşy. Tamada adam ol. Ya sen nemede bir konserwatoriýaň mollumlary bar. Ýürüýçe sen ugrundan tapak berýän, tälim berýän. Şolara baraýy, men haýyş etip berýän, etip bereň. Bir taýýarlyk geçersiň. Kömek et şuna. Kömek etjek, men öz gaýraty şu ýaşdan soň. Eni men haýyş etdiýän soň sunugatyň barlygy üçin ýalbarýan haýyş etdiýän. Ha. Gaýrat et taýýarlanaý. Bolýarmy? Nesip bol. Yo, nesip bolsa diýip sen edin ok bolýar diýär, bormy? Bolýar. Bolýar. Durdaň bu çykysdan soň urdaň bolar diýen. O ýoksam o urdaga bolarsın sen hakyk şol. Dewra galyp basa boldy daýa. Taňa ýatkasyn köp. Ömrüň bolsun. Jogapkärçilik duýup başladyn da. Ya da bolly diýen boldy. Ay boldy. Sünlük ardy goýdy. Sünlük enem. Ýene bir soraýyn. Entegem sen üçin birinji sewdamy ýa sungat? Sungat. Berekella. Berekella. Geç uğradan. Ay gitdi. Kısmen bolsaken. Ondan etibarda Davutcan, yarım filanla hat taýýarlykly görüşýär, oglanyň aýtýar. Azyk bir tawda tapyklaryň arak etme ber. Gowy taýýarlan, yarım finalla ýene uly güçler. Hanno devam edelim de. Devam edelim. Da. O ne mi? Kofe o da ne mi? Öyle batsam kofe. Çözdüm batsan ha? Dur. Onun iyice. İne batsan. Cappuccino. Inni men kafiret. Abra. Schwabra. Batra. Vay bo. Öngmen dinge andıtçadı mı? İnne andıtçam o. Dinge batsam şen. Dur. Dinle. Ot yürüyecek diye etkileşelim. Yürü mi? Yürü ya. Yürü çantra bulunuyor. Yürü. Trobola bir diyecek. Bol. Vay. Duydum da bu kofenin lezzetini. WhatsApp. Anytime, anywhere. Kim vakt, kim yerde. Salam, men Allah verdi, 17 ýaşymda. Men Halipa Dewran Saparfi, ölme gaýbana Halipa hasap edýän. Birinji tapgyrda Halipaň anamyny dola öde bilmedim. Ýöne bu tapgyrda artyk bilen ödejekdigimi inanýan.
Bu çıkışymy görse başyndan soňuna şeň begener. Bäsleşik atnaşan hemmejigileme üstünlük arzu edýän. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dağymyza, hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman serdarymyza, janlaryň sag bolmagyny, ömürleriniň ulak bolmagyny arzu edýän. Hoş gördük. Owa, men Allah berdi, 17 ýaşymda. Tanaya, sen zaten ödün, gow tanattın sen. Şu gepleşikde nesip bolsa hakalarymda degişil aýdym ýerine ýetirip berjek başardygymdan. Döwran Halipa ondan geçen sefer şäherdiň hakda näme diýdiler? Geçen gedek bara, aýyn bara halkyň hemme zat diýenlerdir men häzir mekekeden aýdy oturman ödüne eden nämämiz bar da duýdurşymydylar. Geçen gedek bundan gowy aýtmasan geçen näliň diýip aýdanlar. Sen bol gatky şoğlanam däl. Tapa ýok, men şäherdim bol pehlwanyň şäherdi bol esasat şu taýda bar halkyň gowundan turmak, biziň gowunymyzdan turmak. O aýtmak dary, o aýdýan mesele ýok. O aýdan ok tapa ýok, kimin boldan gaýdýan. Indi özüňiz şäherden hökmüne bir duşup maslahat berip ýa aýdymyň üstüne işediňizmi? Ýok. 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 Barmadyňmy ýanyna? Ýok. Ýa özüne gowun etse öz alyp çykarlar ýok. Ve Rüstem Halipaň şäherdi bolup gidýär. Geçen taýlaryny ýadyňa düşýän bolsa, ol Damana ýolundan Ataway Halipaň ýolundan aýdym ýerine ýetirdiler bilen. Men şonu bir sana olany bu ýol sana gelişen ok. Men şol biz eminam agza diýip biziň ýolumyzdan aýtjak bolma, özüňe gelişen ýoldan aýt diýip bir sana olany maslahat beripdim bilen men. Halipaň diýär şo. Şola iki kullu aýtdy. Kullu aýtdy tugalama saman etiklesin, gowy ýere gitipdir. Inim tugalama üstünlük, ana Halipaňam ýanyna barmasyň. Tälim almasyň, aşyk aýdyň birden ruhsat almadyň diýär. Atyň näse özüň ýaraly geldi. Şo bolmagyny o, şo bolaýmagyny. Döwran Halipa pata berýän, garanyň özüň bilen nänim, gaýrat et Allah kuwap. Başardygymdan aýdyp berdi. Geçen ýyl kan aýdym aýtdy, men aýdym aýtdy. Birinji aýdymy dogrusyny aýtsam, gaty oňormatda sözlerini ýalňyşyraak aýtdylar. Gödäsen onurin garan lalagy. Aydımlarım gönlüne yaran yalığı. Ya da çekin yanmi, utanyan mı ya da söyyan mi, söyyan mi, söyyan mi. Olmalı ol, söyyan mı diye vayttılar. Ondan ola meyyem söyyan mı diye ondan sonra mallah sen. Bir harp bolanlar giden daha düt kötüp dur. Harpam değerli oladın üstüne bir daha çıkma. O yekki zelimecik. Arkayn Halipaň ýany bar bergin o Baýmurat bardy ho, sen şoň üçin ma Baýmurady gördüň, iki sana aýdym işläp ber şoň üçin Halipaň ýanyna barsaňam istenlik bar. Arada Baýmurat duşda. Ha, niýde? Meçitde. Yani onun kursaşıklar bilen gelýän kan oglanyň aýby seni tapdyrjak gal öýdýän ýa. Üç gurba ölberdir de. Onun o ýanynda nökerlüň diýdim, ýok kursaşlym diýän o Halipalar olmaýan. Näme aýlanmadyň asaň diýsem mara. Siz inteň giripden açylmanar aý oşagan mara sen etdiler de süýrýärler de bar. Ýokardanam gyýgyrdy ýalar da. Bulum sesinem öýdüne gelip bilen o sen o biraz öýdüň aýa diýdim onu. Bolýa Halipa diýip o. Bizlik näme kömek bolsa şon barşy bolsaň sesiniň bir ýene bir kesecik çağa ýarlada ýa. Şonu aýratyn gowramaly ha. Ýatmaly turmaly. Var esasat ýa Rüstem diýşal ukyň almasaň bary bir köpükdir o. 6-7 saat ýokman ýatmasaň ses bilen öýdüne gelmän geçýär. Indi sonra ele maral durdyby. Siz bir bagtly ejeda. Oğlu da onun. Onun ine eze bolýan ha. Gize filan yatman çağa seredýän, dogrymy? Aýdary ertesi günem aýdym aýtmaly bolany şol uksuzlyk täsir edýärmi? Elbetde. Edýär. Hem ses gorjak bolan hem çağın kyn. O sowuklardan saklanmaly, iýme zatlar, iýmeller, gara çygytlemeler masal üçin. Hodi imeller idil aýdym aýdaýjak bolsa. Strunular. Hani hol peýdalýarlar. Yo, hol peýdal taraf bar, sen aýdym aýtmagyna peýdallar. Sesin mara, sunugodyň iýinçe bolşýaly sesiňem öz tarjagatlar bar da, olaram şonça. Dinim jan şoň üçin. Ey, bunu mara ýadatmaly. Ýerjigim. Salam berdim seni bakman, üsse şopun bolsun üsse bollukman. Mini ilim bilin din edip saklan,
Yine de kakamın canı sağ olsun. Meni ilim bilin din edip saklan. Yine de kakamın canı sağ olsun. Sorasaları kömek etti köplere. Biz sorasak billedileri deptere. Kıyın önümde yezdirmedi yiğitlere. Yine de kakamın canı sağ olsun. Kıyın önümde yezdirmedi yiğitlere. Yine de kakamın canı sağ olsun. Ay kemer dostlarımı açtım kapımı. Dedim dostlarımdan barmadı yakini. İşin düştü tapdırma yar ekini. Yine de kakamın canı sağ olsun. İşin düştü tapdırma yar ekini. Yine de kakamın canı sağ olsun. Anam elin yapıştırdı kir işe. Yıkılsam üstümü kalktı kemişe. Şu dünya yaşasın falan seni yaşa. İmme kakaların canı sağ olsun. Şu dünya yaşasın falan seni yaşa. İmme kakaların canı sağ olsun. Dünyada yok kakalan ruhu şad olsun. Inni pehalwan diyende gitara ödemeli. Gitara diyende de pehalwan ödemeli adam. Halipa şoň üçin sizin bakaňyz. Gitara Nemcan tuvalama bir yumşaktan bir manilaydım aytdı da halipa şu an. Bir ütüşk yok, bir aylawam yok, ya ütüşk tehnika da yok. Bir priyatnaydın da dinlemene. Hava. Şular yazacak. Oğlancıklar gitara diýilýän sadur ol umum bir oğlunun yollaşı diýen ýa-bir zat bolýardy halipa bilýärmi? Kän go aydymlarym şular ýaly gitaradan çykyp gidýän aydymlar bolýar. Yekelik dostu da. Aslında ataylar diye gitara diýmek eýle-eýle akıtıp bolýan pianino diýmek diýe. Şu pianinoda näme baş zatdy da bar diýe. Ýanyň bilen akıtıp bolýan pianino diýmek diýe eýle-eýle. Mene gowurdum. Şirin sesi var, özünün bir lafzy var. Özünü kowala bilýär. Mene bolýar diýen. Tuvalama, manan ordun diýär Devran halipa. Inni geçen tapar pehalwan Halmuradow eger sen biriniň ýolundan aýdym aýdýan bolsaň, ol aýdym aýdýan ýolundaky halipaňa maňlaýynda otursa hukman seni alжыraýardyň diýdi. Öwrenşençi wagt bolandyr ordam. Ve kana biraz alжыradı onu da. Alжыradı. Biraz. Aydym ýöne gowaydym kenne haka bolsaň ýok diýer ala aydym däller aslynda. Batýa sözleri gowken. Bu ýöne gowaýdyjygyny bilýärnem ökdeler bul. İn bolman siz ýok diýende de içinden diýjek az barlar bular ýokdy ýene de kakamy jan sag bolar. Son niýe däre kakamy jan aslynda da bol. Ya aslında şu an Devran halipan jan sag bolsun diýip oturlar. Ýene de halipan jan. Maňa aýdyp oturan ýerler kakamy jan da bol. Ýene de halipan jan sag bolsun. Devran sapar sen näme diýän? Yo, men dursam dinleyin, bular dinleyin. Ha, şey değil ona, şey değil. Men var ano. Devranın şagirdi soňra bir dinlemeň aýdmagy dolaymasyn o bäri soň ýaly boldy geçenler. Devran şagirdi boldan geçirýärler. O şey diýip onu ýaly tapa. Bir bolýan ba. Bir bolýan ba.
Pehliwan bolýar diýipden Hawa. Nursam. Bular näme diýär? Maral Alipan'ın Şu pehliwan bolýar diýmegem jimjan ta gitara da Yine yanına da bir yollaş edin salist, bir solojik çalyan, yine bir gitarist tapın yanına sağdanna. Onu has kovalya, bagat. ini Maral Halipa siz aýjak ya Rüstem aýdaryn. Siz aýdaýan onu. Öyle Rüstem aýdaýsyn. Ya siz azık sizin sorajakdy. Aýtjak Yo, bolsun. men pikirim dinleseňiz doğrudan yumşaçyk priýatnja bir hili ýürege ýakymlyja sesi bar. Gowum ýerine ýetirdi. Mena bolýar diýen. Bolly. Ine geçtiň edi. enejim. Halipa pikraýony has wajyp ýaly turmy? Dinläp göräli, pikirini dinläp göräli. Bolýar diýse de ýok diýse de on. Yani Hani göreli? Ene ýok diýmede bolýar diýmeden geçdiň de ha. Seni nöktelemeli ente. Siz diýmek? Hawa. Näme diýär? Dur. Siz näme diýär Halipa? Beh qıssay şuna näme diýdirjek bolýar ýok diýmedi. Yok, hawany baýam ýaman gyssaňa. Ýok, men bular bolýar diýsem, menem Bolýar bolýar. hadi panem şun ýürüýtdiň soňra pikirme. Men fikir edýän away bir men öldüm diýerler şunu biraz pajeş ketmedi diýmesinler. O şonu ýaly gurrun bolmasyn. Hawa menem şoň üçin diýýetýän. Men ýa maraň diýip, "Wow, däli ýara." Şonu ýaly men üçin. Siz ýok diýän. Men ýok diýemok, ýöne ahir diýjek bolan bu ünden bundan gowaýdy bilýär şol waragy. Açın hem Yo, sesini, onun sesini aç. başkarakta bir hilçek gitara bilen aýdyr. Innikke de has wara, has nimeräň aýdym tapy. Öyle yani. Finala gololýandyr seret. Sizin pikiriňiz? Men bolýar diýen. Ana. Rüstem siz näme diýär? Ya menem Halipan aýdan o, Döwran Halipan aýdan o usulyan. Pehliwan Halipan adam ýanyga salistally da şoňa usulyan. Ha, Maral kızıysan oşsa. Maral Halipa aralyk iki Halipa näme diýse şonu ýa. Maral Halipan ýa wow däl diýende goşulýar. Düşündün? Wow däl diýende goşulýar. Bah. Onu näme del Döwran Halipa inniki ýarym filana näilrek aýdyma taýynnasyn. Bir aýdyk goýaly. Yo, näil aýdym aýtjagyn öýe saýdatyn ýok bar men aýdym däldir o. Şunu ýaly gowaýdym tapsaň aýdy ber tapa. Yo kimiň aýdym boldy? Sen ýöne gitarada çykjak menniki dedi. Sen gapdaryňda dur solo gitara salyan bir ýerine malla bar gitaraňy ýankyýalyk nime telli nime tapaly. Şunu bolsun ýa-da distansiýany kere aýt bolmady gitarany getirip bereýin o. O şonu ýazık gitarada dogumyza çykarýalyk we dogumlaýdarýalyk bar. Bar sağ ol Alip. Boldy däm ýaşy. Ne diýip barda ýarym finalda üstünlikçilik. Salam, men ýene Baýew Ihlas 17 ýaşymda. Bäsleşige gatnaşýany begenýän. Ýöne menden beter hasa kakam begenýärdi. Kakam ruh şat bolsun. Sungatda gysynlygymy kakam hasap edýän. Bize beýik nusha bolan, bize beýik mektep bolan, gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdamyzyň ýylymyz üçin, ýurdumyz üçin, geljegimiz üçin ömürle odak bolsun. Lazam geçen gezek sen Gurban Halif'in aýdymyny aýtdyň, dogry dälmi? Näme aýdymda çalarak ýatlatsana. Men ezgän sevmedim. Men ezgän sevmedim. Söýendidim, söýmedim, gyza gül berdim, almadyň şomy. Bu dünýäde senden başga men özgäni söýmedim. Şonu aýtdy o. Siz hem sesinde oturýan eken bilaýdym. Bilaýdymmy? Ay Gurban janyny kän terkeşdik abi. Biraz gün ulolup bu da ha? Ulolup dur ama azıcık oğlanı aladasam ulolly. Ha. Yani onun kullukda Ulluğu çağırdılar diýýärsin. Yok, kakası yok oldu. Vah, Allah rahmet etsin. İyi diýäratyn, Allah rahmet etsin. 10 gün boldy, 2 hepde bolan nokta. Allah rahmet. Biz garaşyp bilýärdik. Awa. Ýöne oğlan kakam diýär men bagşylypçylyk edýänmi, gaty gowaýatdy. Men üstünlüme kakam menden has biterrek begenýär. Onuň öz gurrumuny şu indik galanjak üstünlüklemem kakamyň bolsun diýen düşünje bilen gatnaşýarda. Gato. Şu ýerine ýetip berjek aýdymyňam näme taryh bar diýdiňjim? Şu kakamyň iň gowy aýdymda dinleýän aýdym. Iň gowy dinleýän aýdymy diýär, şu ýerine ýetiräň şu tanyny diýär. Ýerdo. Yastıktan yaptın beni, yastıktan yaptın beni,
ahır qadağın bilin Yol hem adalıtsız Hem olmadık dünya Kalmadı min arman Yüzünü kara çektin Yüzünü kara çektin İşketilin ki saçın Hem olmadık dünya Ne kalır ne yurtlar Ne kuşalır ne kurtlar Ne Türk kalır ne Kürtler Hem yıllar kalmalar Ne kalır ne yurtlar Ne kuşalır ne kurtlar Ne Türk kalır ne Kürtler Hem yıllar kalmalar Ağlamalar bilyalığın müdürlü Ağlamaktan nedik benim polonlu Senin baktın başka dine yabırlı Yabırlı İşketilin ki saçın Endim olmadık dünya Ne yer kalır ne yurtlar Ne kuşalır ne kurtlar Ne Türk kalır ne Kürtler Hem yıllar kalmalar Ne yer kalır ne yurtlar Ne kuşalır ne kurtlar Ne Türk kalır ne Kürtler Hem yıllar kalmalar Baktım ulu dünya sırrın yaymar sen Baktım ulu dünya sırrın yaymar sen Bugün görünlerini erte koymar sen Ahır menden avar suğun saymar sen Saymar sen İş kesilen ki saçın Emnim olmadık dünya Ne yer kalır ne yurtlar Ne kuşalır ne kurtlar Ne Türk kalır ne Kürtler Hem yıllar kalmalar Ne yer kalır ne yurtlar Ne kuşalır ne kurtlar Ne Türk kalır ne Kürtler Hem yıllar kalmalar Berekallah. Sen işin ettin zeyim. Endi neticesini halepalar ayda. Toylomuzda bir tuvalimi hedil verecek bağış olup yetişer bu neyimiz tuvalimi. Ne zeyim can. Sağ ol. Bu deydiniz? Bolya diyen. Ne zeyim birer dona ettim. Endi maral durduyba. Tuvaleme yaktıca bir hilecek arasa sesi var. Menem bolya diyen. Ana geçtim. Tüm tuvaleme berekallah. Seslilik suyum. Da. Tawal Rüstem'in sırrı arzu etti. Tawal. Endi devran halepa. Yani bolya diyen o. Sağ olun. Çıkaryat mı yarım finalını halipalar? İhlassan, İhlas Yanabay yarım finalda da netip porda etkinlik arzu ediyesi güzel. Yarana yaradık. Yürüytü emin adalamızın xayiş oyuncu yankı çıkışının Yusuf Çarif rap janrına Yusuf Çarif'e baka vermek için biz Yürüytü Espiter çağırdık. Başsını sahnada yeni bir gedik Yusuf Çarif. Sağ olsun formatına. Sağ olsun. Gel Süleyman. Gel Süleyman.
çözülmän duran mesele başlaýdy ha. Yıkmalı bolsa men çağırýaňy duýdýan. Yok, Yıkmazak kol sen çağır. Yo, yıkmazak kol. Ene gaty dogry öýlet maralyr diýär. Ýöne yıkadyň gelýän bolsa onda biz täzeni özümiz seretip berjek o. Yıkıp bilmedik bolsaňyz gowduranna. Yo, düşünem zaklay. Düşünmedik. Düşünem zaklayıp barabar yürüge watýanda bola düşünüp bolýar, tapa ýok, rep bolsa Yo, Süleyman boş del. Şonuna has profesional göz bilen teretmerler. Ha. Boş dälligine bir de bildik golyn ýöne sen hemen öz pikirin jemle. Sözlerini biraz düşünmedikler, ay bize bilen bir käwir sözünü düşünüp bolýar, käwir sözünü. Şunu täzen var goýup saatlar bir dinläp göreli senem öz. Arkaýynja. Anamly. Mikrofonum açay bırak. Bu çekinjek sağa derler, bu anamly özüne goýuny ýetýär. Yusuf Şarif. Men yas rapper, yas rapper. Men yas rapper, yas rapper. Maňa diýerler Yusuf Şarif, men ýaşyndyr okap biljegim bam. Men yas rapperlaň içinden Nomradini. Bu rapin of dinleň aýdym, men okamana başlapdylar tuweleme very much. Saýal aýan ýöne men onan ýaş. Käwirden de agryýa bas, rap aýdyp bilmeýän rap suwata da ýas. Yas. Men bet hani ivim Daniel Revoka dukan men ören şat Gece saat 12 telefonuna geçti yat Bir de ödünü diyan etme sen tek yat Müngdön biri Dörret yaslı hinleri Yas talantların tek bir Net bolsa menem bolur müngdön biri Biri Yeah. Süleyman. Ha? Kıyın. Özü yazany, öz düzeni gaçgowda ýöne düýünkide. Geçen taýny oňa seredem dakdydyňyz-da. Bolýa ýok diýmeken. Bir soraýyn, geçen taýny soramady. Speaker dinleýänmi diýende ýok diýipdiň. Speaker dinleýänmi? Arasında dinle. Hay, az Oynalı orak diýene. Az karasana. Yo, olam revin oyunu. Boyun almalı. Ba. Olam revin oyunu. Men bular el inçe ýollar bardyr öýdüm, aklyma revim. Dur oyun ýer. Ýol olmaz oyunu var da bir revim. O halipam ýok diýmeli, özüm diýmeli, garady şo da. Men ýaly başga bamy karaşy müňden biri menim. Men pikirime wara. Özüňiz görüň bolýany, inniksana mara, bir ýeňiçe bolanaga, inniksana näme getirýär, ýene öldü diýen bolsa, inniksana Tayland gelsin, halipalar. Şonu men pikirime geçeniňe degýär ýöne innikilerde has özüni gowgorkezmese konkurensiýa uly. Süleyman, ýene de dedin, ýanky meselesi ýerine ýetirse, ertir gün wara, ola teswirde zat bolar. Ben aýdaýyn size. Ýok, ýerine ýetirişi öz ýazyşy ýaly. Doğru. Öz nädip ýazamasa şeýdem ýerine ýetirdi. Düýün oglançyklar özleri ýazypdyr, özlerim şonu ýerine ýetirbilmedi. Ana. Düşündürdi. Indi emin adalar. Süleyman umum pikirini aýtdy. Indi ýene de netijen bermelisiz ha. Dewra galypy näme diýen? Mene Süleyman çağırmasam boljak, ýen mene ýaňym şonu diýdim da, bu herbetde diýdim. Indiki de göräýlidim, onu da diýdi. Bir pikirini aýtsa gowy diýdikler, aýda ordam. Menem bolýar diýen, indiki de görelýär, sen var, biraz var maslahat ede, hemme zat özüň diýen başga daşyndan goşulýan ýokmy saňa? Kakama öwretýär. Kakama öwredýärmiş, öwredýän adam bolup biraz. Kakam çağıraýdy, bir kakam çağıraýly. Kakam çağıraýly bir muç haýy diýip halyp şu öz aýdysyndan bir dinläp görünüň. Çağa da oň aýdan aýdýan bolsa bir özüne aýlaýdy ýaka. Gel. Kakam repçimi? Yok. An oglum Berkel. Habib. Habib Berkelli bir muç. Assalamu alaykum. Mehman halifalar. Aleyküm selam. Sunuwady söýýänler, sunuwady hormat goýanlar, janyňyz sag bolsun. Habib. Ýaşar sag bol. Habib Berkel. Gelani. Bak. Bolana bolaýar ya. Gelani. Yo, öýdäki şunu düşündirýänler.
Ferhat adamlar. Bada atalı ol, bada atalı ol. Ene, men deştige Ferhat. Baravar mı? O baravar kopya diyorlar ha. Baravar, ene. Ben de diyeceğim men dedim de. Ey idilo de böyle. Parçoskası, hem am özün rap aydiyan mı? Men alıp barjy şowman. Yo, rap öğretiyor diye. Yo, rap öwrediýär dip men mara 2003-nji ýylda mer Türkmen döwlet gurjak teatrına işleýän. Şonu men işledim. Onuň çağalary bilen işleşýär. Bizim Edýan Kärimiz çağalara ýol öwredýär, ýörelge öwredýär. Şoň üçin saada sunňada düşünýän özüm, onuň sözlerini men mara sözüni çigit ýalam nemedem o. Öz ýa şunu ana aýdyp beren niýe? Ha, bolly. Men esas üns berýän zadym ton, takyt, ritm ma. Tonu, takda, ritmi, toşuna düşüşe berekella diýär. Çağa sahna çykanyny sandıramasa eýýäm çağaň talantlygy. Qaragada öz çağatyny akjam diýär on. Hemme çağa, men diňe öz çağama diýem o. Hemme çağalyk manysyny aýdýar. Umman. Aty gowlatlar belledin hayattanam. Bu aýdýanatlygyna janma. Ýöne rewteni urdan hak doğru değil mi? Hiç ýeli. Ene bolmaýan ýer bolýar aýdýana. Takdan, ritmden çykjak bolsa, öz muskany şkola gatnaýa. Ha, gatnaýa. Hawa, öz muskany şkola gatnaýa. Ikinji saçyk mektebine. Hawa, fortepiano oýnamana saýdýar. Nok, saat çalyp bilmese ýazyp bilmeýär. Şeýle kompýuterde özüň düýýäň saýdardyn. Sady sesler, ýa-da pişiň sesi zady bardyr. Hawa bilýän. Şo pişiň sesine aslında İngiliz, ors, türkmen söz goşulan. Rebinna, onu köp zatlaryny. Ha, düýünki bir söz meni ütgetme, men betsiz kat diýdi. Hawa, kat bolany pişik bolýar. Şo pişik Pişiň, pişiň o näme üçin aýtdy? Pişiň ýynnamlygy samanhana çeni diýdi. Ýyzymdan gelýänler samanhana çeni diýip, manysyny öz çağın düşünjesini maňa aýdyp düşündirene şey diýip aýtdy. Sen öbäsleşiň şonu ýalgada etýänmi? Yo, onya hasap edin o bäsleşligini. Rapperler hasap et. Oyunu şol, bäsleşlik, bastaşlyk ana. Şonu ýaly. Ay kakın ettirip ýörken sana bu zatları. Vallahi düşündüm. Sen Jimcan Süleyman emişi bir diýen sözü var. 10 ýyl mundan öňe oturamada şey diýetdi. Rap diýilse o da adam döretdi. Birek bir zat diýip ondan şoň jogabyny garaşyp fitçiň atyp görmek. O edilýän zat rapda ýöne men özüm watan gakdy. Durmuş gakdy, söýü gakdy. Tebigat takta, umuman gowluk hakda aýdmaýdy etmeli diýdi. Şonu gowlukda görkezmeli şo reýe diýär. We men şo pikirini kelim bilen gollaýan mene, begenýän şo pikirini çapak salaly isaganym şoňa tarap çagarýan. Köp sag bolun, janyňyz sag bolsun. Talip bilen emmes bolýar diýdimi? Yo, indi bolýar, palwana bolýar diýdi Halipa. Maral Halipa da bolýar diýdi. Senem näme diýäňdi? Yo, innikilere gow taýlanmasa, innikilerde gördüga geçen talantlary, geçen zehinleri. Olar bilen ýarşy bilmeýär, şol ýerine ýetirşi bolsa. Ýöne gözüňe tutsak hemme zady. Onu geçmeli bolaglan. Ýöne gaty gow taýland gelmeli. Öyle. Geçirýärmi yarım finala? Geçirýär Süleyman. Halipalar geçirýärmi yarım finala? Bolly, başsyna. Ýörana jygymjan. Senem Ýusuf Çarif yarım finalla ne diýip barda görüşýär. Bir zaman söyleşeli Sulhumul alışanayına Hayalni ve bişmilmi pudakta doluşanayına Boyalanni ve bişmilmi pudakta doluşanayına ve bişmilmi pudakta doluşanayına Boyalanni ve bişmilmi pudakta doluşanayına Indi Maral dur diýär, senin pikirini.
Gelmedi. Näme gelmedi? Yüreğe gelmedi. Yüreğe gelmese sizin pikiriňiz indi netijede. Yok. Indi Halipa Döwran Saparov. Aşacan sen Halipaň ýanynda da ödüň birazjyk tek ýaşyrak da dogrudan bu aýdymlar aýdym. Vay yalanmy we düşmelmi gam gulsa dolaşana inan birazjyk nemeler bar ol milli şolar. Teknikalar var da birazcık aýlamaly. Doğru değil mi? O gül görse bülbül joşmalmy güýd gelse guru düşmelmi. Nemejikleri ýok da sagadan tek bilýärmi? Aynen. Yaşın tek birazcık taýinlamaly intek var ama intek may var da muňa 12 ýaşynda bolsa 2 ýyl var, 10 ýyl var, näme ýylla her ýylla geçirilip durjak bolsa indikilere gowjy diýip ýören täzen gelip aýdaýtyn ýanlary diýjek bolýar. Bolýar men ustak şu üçlük tar diýip bakardan bolmam. Şonu gowy diýip bişirip getirmelkeniňle şonu. Aýdyp gören wagtlaram bar. Aýdyp görse üçlükde. Owo, ýakalan görüşden oýmaz ýani diýip bolýar täze. Owo, şeýdeli owo, nime bol. Aşyk ýynan ok dämi? Erkek olana sen, dogry dämi? Ýöne öňki separ aýtdy da, Pawlo Hamrat üçlük bolup geldim diýdi. Diýdi. O hiç hakykatdan Pawlo Halipa diýdi. Jigimzat indi kerekde üçlük bolup gelsene bir gowy diýen diňlerle diýdi. Ondan sonra da var, ýeky normal var diýip barem sizdenem soraman da o da men ýalňyşym. Onu indiki ýyl garaşaýaly. Garaşaýaly olanda Aynen bundan geçmette görýärmi indiki nimede indiki ýyly ne edersiň ha dogry dämi? Ha, senin pikiriňe hem geçmedi ýa dogry dämi? Ha. Bol. Şeýlerde 2 sany geçmedi wa. Jigimde üstünlük arzu edýäs. Hormat bilenem. Pawlo muhy sahnada çağırar. Bolýar sag bolun. Size de sağ olun. Aşır. Kıynamaçı. Aşır. Gel bari. Kıynanmam ben eğriler bolýarmy sen bişmeli ontek. El mende gitara wa goşduryp birdatlar edersädir. Seni tanaryp gitmeňe mümkin, pikir etmeňe nädir bu bilen näme diýip. Bolýarmy? Wekiniň bar o sen. Bişersiň entek sen diýip bolar bolýar. Yapış. Kapodacz. Aha. Okay. Yes. Oh my god. Ha? Vay Hudaýa Näme şükür. diýen? Hudaýa şükür. Hudaýa şükür. Hudaýa ming şükür. Gowum ýagdaýlym. Hudaýa şükür. Şu problemany mende ýok. Am çasmaly. Ýagynymy? Ýagnym çasmaly, masin özüm çasmaly. Masy näme salsın? Bilemem men meselim tavuklu döner. Näme? Näme urlaýar? Bizleri tavuklu döneri çasmaly. Onun çaldır ilk torol tavuğu. Masinalan ödeyen merke. Son iyi ederdi talep et durmadı yani. Ağlın diyen kulağı isteyemem. Aa, motorun yağ saylaya. Onun? Motorun yağ saylaya diyen. Sen zat saylayabilmeden motorun saylayan eken. Onu koy. Koysa yağ koymalı. Näme yağ? Cimoyl yağ. Şunu koy motorun dimin atça. Başka hiç yerim görmesen. Senin mi? Çıp bakıysınım. Cimoyl yağı. İstenlik yağı bilen gidişi ya. Cimoyl motor saylanı. Yönü motor. Cimoyl saylaya. Cimoyl koy. Motorun içinin. Duy. Bolu çal şef. Dönürü mi? Ha? Al. Cimoyla. Ayt masiri haypın gel burada ha. Cimoyl. Gelçeğe mira. Salam. Men Iskender Recepov 12 ýaşymda. Men müňden mir bäsleşigine gelemde birinji tapgyrdan geçmägi arzu edýärdim. Nesip bolsa finala çykmak üçin elimden gelen ederim. Onda näme? Diňläň lezzet alyň. Türkmenistany bagty çağalaryň mekanyna uran. Gahrman arka dagly gahrman serdarymyzy. Çağa ýüregimden köp sag bolsun aýdýan. Assalamu alaikum hormatly emin agdalar. Men Iskender Recepov 12 ýaşymda. Men müňden beri bäsleşiginiň ikinji sanyna dron ýerlerine diýen aýdymy getirdim.
günü yardır Zarin ağlahan Asodunu ciğer bağım dağlahan Hey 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 Şol sebepten pili baltım bağlan Oh baltım bağlanan Oy ödüm düştü sonam durun yerlerine Şol sebepten pili baltım bağlan Oh baltım bağlanan Ödüm düştü sonam durun yerlerine Vah gidin yerlerine Oh ya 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 Original esenlikti. Birinci yanvarda. Birinci gerekli atlamaydı. Ay tuvalama. 15 yaşında şeydi aytmak bara. Ha yanlış var. 15 Ular olaymy? da kişeldilen yana bu tuvalama. 15 tanem kişirak değil mi? 15 yaşında. 12 Ben 3-4 yıllarda ne atayt kışkardayın ana. O 15 yaşlı onu kim tapadı vardır ha. Ne ama çalyanlıydın oğlum? Klarnet Klarnet çaldı. Tuğrama. Malades. Nirede okuyan sen? Ramaşladı Mene İskendercan geçen gelen maydısın kovurdum. Geçen gelen mara kovayttı. Çünkü mene bugün kat kovaytmadın sen. Son çiğnim. Beydi yüzünü öter adamın o yüzünü öter. Yo ne ama gülüyor hakikatten maydı bilmedin ha bu. Bir gede gep turgeliş geçmedin diye da. Düğün akşam gep turgeliş geç ya da. Ne doğru onu? Hava sonra. Bilir ya da görüyen bilir ya da. Turgeliş geçti mi sağdın da ölen? Ana ne netice etmedi ha deydim ha. Kıyınan ya. Bak turgeliş gerekke gülüyor la unim. Mı Romaşinska mı daş ediyor bey. Gece 3'te turgeliş ama diye yan kaydı mı? Aydar diye mi? Mesele değil. Geçen gelen kat kovayttın. Buna meri daydan o kovayttın hakikaten Yo, kovayttın. kovayttı. Yöneten intim kovaydı biliyor. Şunun bilen yapış bolya mı? Kovuşatmagan. Şehirlikte Devran Saparov. Bolya. Maral Durdiva. Bolya. Ya bak hamradım. Bize şu mümkünçilikleri öğretip veren mehriban arkadağlı kahraman serdarımızın canlarının sağ ömürlerinin uzak olmağını çağı yüreğimden arzu ediyorum. İskenderjanyň çağa ýüreginden aýdylan ardy bilen müňden beri bätleşiginiň soňky çykysyna tomaşa etdik. Bu Iskenderjany akýol ardy diýip nesip bolsa ýarym finalda awajymy bilen görüşýär. Başsyna ýörjinjan. İlki bilen etçek kayışım halipalardan, mihmanımızdan, bätleşiň dowamyna
çekilişli şoy vakan ne girip azık gödörek hareket eden bolsak öz tarafından Ullakan Rüstem Can'ın adından sizden Ullakan ötünç sorayaz. Olayacağım onu qaytalamazak bol bol. Hükman gözüne tutar. Onun size de Bağışla verin. Bağışla verin. Öyle Allah bağışlasın. Yerinde bir ötünç sorayan. Sizin yerinize oturmazdım. Mene bir çağda yok diýmäge dilim barmady. Ýöne beýatlaşyk. Siz şonu boynuňyza alıp her tarapda seyredýäňiz şu çağanyň ýanky bir gowtar görjek bolup her zat edýäňiz. Muň üçin size ýene bir tapar çağalyň ýene atasyň adyndan çağalyň muştaklaryň adam sag bolsun aýdýar. Hawa. Hakykatdan gepleşip gazakly geçdi. Her gedek elimizde biraz ýazyýarsam ýöne hedile din jamalýat sary konsert görünýär bolýar. Safya çağalar hazam ökdüleşýärler. Yurdumuz paragat bolsun, asmanymyz duru bolsun. Ýene de bir gedek mehriban, gahrman arkadağymyzy, gahrman arkadagy serdarymyzy janlar sag bolsun. Iň gowardy bolar, başlary dik bolsun. İşlerini üstünlükler ardy edýän. Türkmen halkymyz mydam asuda bolsun, agdy bir bolsun. Yurdumuz güllä bersin. Paragat bolsun. Toylar kän bolsun. Toylar kän bolsun. Şuňky bätleşigimizde biziň gatnaşyjy sagalamyda gaty dogry baha beren emin agdalamyda tüýsürekde minnetdarlyk gylýar. Netip bolsa innik sanada şeýle bu bahalara we ýene de zekini jiglemede de garaşýar. Ine şonuň bilenem müňden birini saýlamak ornaky bätleşigimiziň ýene bir sany tamam boldy. Innik sanada görüşýänse hoş, sag bolun.